täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemme jaňyda salam, men Gül. Habarsız galma gepleşigimizden 124-nji bölümine hoş geldiňiz. Bu bölümde hem gynandyrjy hem begendirjy habarlarymyz bar. Haýsy habar bilen başlasam kam? Pikirimçe gynandyrjy habar bilen başlaýyn, soňky täzelikler bilen dowam edelim. Eýýäm köpüňi belki bilýändirem, bilmeýänler üçin aýdyp geçeýin 17-sine daňdan ildeşimiz Döwletjanyň görüşi boldy. Gynansak da sosialar ýeňişi garşydaşyna berdi. Ýöne türkmenlerde bir nakil bar. Görüşde utulan pelwan görüşden doýmaz. Döwletjan, biz sen utsaňam utmasaňam arkaňda seni gollaýas diňe öňe. Inni gelýär iň gowy täzeliklerin biri, biz ýani mejetime maşgalasy 70 000 geçdik. İlkinji günden şu neçeli biz gollan dostlarymyz, täze goşulan dostlarymyz, hemmäňize sag bolsun aýtýas, minnetdarlygymyzy bildirýär. Onda näme? Sponsorlar jemläp konkursa başlaýarmy? Dostlar, kim araňyzda kim YouTube kanalyny östüresi gelýän bolsa, tölegli sponsorlyk üçin Instagramdan bize ýazyp bilersiňiz. Onda näme dostlar? Like basýas, tesbir ýazýas, agza bolýas, biz bolsa täzeliklerimize başlaýas. Dostlar, bu bölümde kliplere Aydın bilen dälle goşky bilen başlaýas. Gunça Çalaýewadan Kaka. Kaka, bilýän asla yerliksizler. Howa tarın kederim. Her hal menem awra için ille barın ederim. Çünkü diňe süňüme däl, ömre ornan edewin. Esasat seni özüňe beren halal duýduňa, hemem alkyşdan serpaýlap ýola salan gyýdyňa. Inniki täze klip Züleyha Kakaýewadan Ak öýüm. Hingamdan gaýdyr taryhyň, waspatyma ýar tarypyň, ojagym göwün barymsaň, türkmeniň kalby ak öýüm, türkmeniň kalby ak öýüm. Dünýä inip goç oğullar donun giydiler dondu. Mekan NB beat ver Aydymna mood video hazırlapdyr. Dilim odun aşydy, hemmäňe bir kıyaş ele, diýjem kem bir karder. Bitber maňa bitber, bitber maňa bitber. Oýurdım asmana kosmos patladı, ılgam gelýär daňam atmady. Kliplerimizde ýene de bir täzelik Farhat Öraýewden özbek aýdymlaryna papuri. Geldi kalam kaşlıya, şive bilen yanıma, kiprikleriden beden neşter kadar canıma. Geldi kalam kaşlıya, şive bilen yanıma, kiprikleriden beden neşter kadar canıma. Gülşirin Öwedmemedowanyň konsert klipleri. Ayrılıp yar cemalın, yar onu ağlar minnu, yar onu ağlar minnu. Bu meyin ışığından galip ayrılık odunu yanır. Ýene de bir konsert klip Sahat Dursun Hojakowadan Seni görýänçem. Senin söýgülim yarım ölünçe, min däli divanadarım seni görünçe. Senin söýgülim yarım ölünçe, min däli divanadarım seni görünçe. Dostlar, geçen bölümde Bam Music diýsem araňyzda tanamatyklary bolupdyr. Tanışdyryp geçen Bam Music biziň mejetime-de, ýani başynda intro aýdym aýtýan bolan, ýani biziň mejetime aýdymyzy Bam Music bilen Gülale Gulmuradowa aýtdy. MP3 hajagyň Söhbet Jumaýew bilen başlaýar. Söhbet Jumaýew sen saýladym. Meni. Seni sayladım, sana
Batyr Muhammedov täze aýdym hödürläpdir. Gijeler. Geçen ölüm salsam yada, şol geceler düşer yada. Duşuşup aylı gece, odul gönülmaysa. Geceler aylı geceler, duşuşunca gecelerim. Geceler, geceler, geceler. Ve yine de or täzelik aýdyp geçeýin dostlar. Ýakynda Batyr Muhammedowdan täzece klip geljek meňde. İdilerim vah benim idilerim. Ömür boşar ey görüşüm günlerim. Gecem kalkam ağalam dostum çegilerim. Gelin bugün görüşeýin idilerim. Instagram täzeliklerinde Marodan canly ses Sabret aýdymyna. Sabret, sabret, ağır günlerim geçer gider. Belki unutmazsam, dolanıp aydına gelir. Sabret, sabret, ağır günlerim geçer gider. Belki unutmazsam, dolanıp aydına gelir. Yine bir canly ses dinläliň Selu Tuwakkalyçywadan cover. Kendince yaraları açan dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman. Gel artık yak yüreğe dokunan. YouTube täzeliklerimize gelenimizde pikirimçe köpüňiz görensiňiz, görmedikler üçin aýdyp geçerin. Jeyt Nur'un toyunu doğal şekilde YouTube'a yükledik. Şu taýdan geçip görüp bilersiňiz. Men alyp bardym, nähil alyp bardyr, goýardyr. Inni gelýär iň gowy şahajyklaryň biri, iň gowy aýdymlaryň biri bilen başlaýyn. Nur Muhammed Meredow Gülşat. Sen owadan periva, pargödeni sataştım. Dakınıp altın veri, veri, peri. Durunca peri, peri, peri. Durunca peri. Ardınama halkımı, uçakşer yalkımı. Neflizin salkımı, salkımı, salkımı. Ovadan gülşat, gülşat, gülşat. Ovadan gülşat. Yine bir könüller ýatlaly Eldar Ahmetow Owadan sen. Owadan men. Men owadan. Sen benim canım, namusum arım. Kalbimın aşkını bildi yarım. Karışıp yürün, gelir mi canım? Kıydırma aşığı, gelme kurbanım. Oylanıp batırın kara suratıma. Gülüm sen olmadın hayran sıyratıma. Oylanıp batırın kara suratıma. Gülüm sen olmadın hayran sıyratıma. Inni gelýär tesbirleri okumaly şahajygyna. Ilkinji tesbir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Muhammed Maladasadipdir. Dostlar, innikide birinji tesbir ýazan Ismailik ýa-da şeýle gysgazat ýazsa kabul etmen. Uzuk durdy we şeýle ýazypdyr. Tuweleme iň owadan gürleýän, owadan seslim bagytly bol toýuňa gaty beýenlik şowly, bagytly, saglykly günleň uzak ýyllar şaýady bolun. Şeýle bir bagytly bolun, hiç solmasyn Allah'ım diýipdir. Ta bolun. Innik tesbir ýazan dostumuz Queen. Молодцы, ребята, и ведущая, очень приятная diýipdir. Spasiba, ta bolun. Gül şeýle ýazypdyr. Jeyt Nur bagytly bolun. Meýjatyma size de üssünlik. Ta bolun.
Indik tesvirde Rozayevna şeýle ýazypdyr. Lewama dönenje Ýetinur bagtly boluň sizde. İşiňize üstünlük meýjetime diýipdir. Köp sag bolun minnetdar. Rahim Oraýew şeýle ýazypdyr. Gyzyl eşik gelşipdir ýüzüňe. Inni adyňa Gyzyl ul diýseňem bolýar. Sag bolun, ýöne Gyzyl ul hökmänler. Gülüp meň atym. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň ahirine geldik. Näme üçindir meni görýän like öňkýal basaňyz ok. Like basyň, tesir ýazyň, agza bolun, iňe satdat özüňize goýça seredin, hoşsa bolun. Gynandyrjy habarymyzam bar, beýendirjy habarymyzam bar. Было хорошо. Hemme jaňyza salam aýkyrma. Ну, услуги. Görüşür. Görüşür diýdimi? Görüş diyor yani. Yeňişi bolmaly. Yine Türkmen'de bir Nakıl var. Görüşde yıkılan pelvan, Görüş. görüşden doymaz. O bilir seyret. Vilayet'ten vilayete 3 kert biliyor. Hava. Ya manisi çoğda. Dine öňe. Arkanda gollu ya. Arkan. Bir arkanda da öyle gol doya sip tıklar. Arkanda değil mi? Şu Böyle. anlayayım var ya nasıl? Böyle. Davay. Ne diyecektim? Dostlar aranızda kim YouTube kanal bir ne var? Sponsorluk için YouTube'dan bir de yazmalar, Instagram'dan yazmalar. Hava. Bu chatten geliyor. Stral maşin işleyenler. Bilmeliyiz yani. Yok otaydı o. Açın sen yatlan sen bilen dır aydan o. Karşıdaki üçünym kıyın öyle. Sen özün burada düşünüp aytıp versen o başkaça oluyor. Onu sen sayladın. Nime dedim de şunu helçecik. Nemet kamera, nemet medenler. Alpar bitgeşler de etmedi. А это прикол, понимаешь, sen же şataydı mikrofon uzattın, sen же типа как başladın düşündün, sen şey razısın. Ben bilemezler prikol oynuyorsun, üçüncüde bir Ingo şahzıklan, Ingo Aydın bir öyle de. Ay şu tane bırakalım. Neme deyin gül, şotka bile sana deyin. Yok hayır, şunlar. İsmail'lik ya da şeyler git kadar diyese kabul etmen. Etmesen etmeni isteysin. Demi motorda o koyarsın. İnne şu an düzelttin evi eğer ölürsen ama etmen şondu. Ay etme sana etmez yani.